السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين تاج الأنبياء شفيعنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. Yaradan beyik Allah Zülcelal taatu ibadetlerinizi, hayır dualarınızı, ihsanatlarınızı lütfu keremi bilen kabul edip de aziz vatanımızda amallık görüp Müslümanların arasında iman, muhabbet görüp Kur'an-ı Kerim ve avadan sünnet ve ak mezhep ve akidamız yürüp durmadan beyik Allah ayırmasın. Beyik Allah'ın tevfik vermegi bilen geçen hafta dert çeken Eyyub peygamberin gurrunu altına kaplaglı mukaddeme at bolar yanık Eyyub peygamberin gurrunun dersi hesap ve hem mukaddemesi olsun deyip dert çekenliginin hurmatına bir neçe gurrunlar açıklandı. Eyyub peygamber İbrahim Halilullah'ın İshak diyen peygamber oğlunun artık çavluklarından Türkiye'de yaşayan büyük insan. Takriben tamamı tarihdarlar aydiye Eyyub peygamber Rum'da Türkiye'de oldu diyor. Kana a'bada ahli zamani. Yerin yüzünde en Allah'a yakın bende öz zamanına Eyyub peygambermiş. Ala nebiyina ve aleyhissalatu vesselam. Ve ekserihim malen. Takriben adamların içinde kan mallı adammış. Diyeler sürü davarlar, sürü sıhırlar, oğlum uşaklı. Maldar adammış. Allah Zülcelal'ın peygamber etip veren adamsınmış. Ve kâne lâ yektesi hattâ yuksil âriye. Fekâne lâ yeşba' hattâ yuşbi'al câi'a. Malikanmış. Allah'a bendelikte mekanmış. Bir yerde bir aç yatan adam, fakir adam, mehtaç adam badığın eşiste şun karnını doyurmasa özü yatmayanmış. Acı doyuran, yalan acı donan adammış. Bir yerde palani oğlun uşağı ya özünün geyere eginmaş yoktuğun eşisi şoları eginmaş verip sonra özü geyyenmiş. Allah Zülcelal'ın iradesine Hudaýyň ak hikmetine
Hudaýyň istemegine şu bolupdyr ki Eyyub peýgambere dert ýetişmeli. O da ne dert? Eýamiz Allah Azze Celal'ın istegine şu bolupdyr ki Eyyub peýgamber derde ýetişmeli. Kıynanç ve kaygılara düşmeli. Narahatçılıklara, musibetlara düşmeli. Koyullarının arasında çoban ýaly olup namaz okap duranmış. İblis, şeytan gelipdir. Ey Eyyub dipdir. Namaz okan moluptuň dipdir. Ol koyulların helak bol, hemmesi ölü ýaty dipdir. Koyullarının hemmesi birden helak bolupdyr. Dert başladığını üstüne. Evvel mallarından başlapdyr. Fi rivayetil Cerir anil Hasan radıyallahu ta'ala an. Tusalli li Rabb ma terakallahu ta'ala min maşiyetika şey'en minel ghanem. Döwrüňden hiç tat kalmadı. Sen Hudaýyň şeýitdi dipdir. Näme namaz okypdyň dipdir. فقال أيوب على نبينا وعليه الصلاة والسلام اللهم أنت أعطيت وأنت أخذت أحمدك على حسن بلائك. Namazını okap dua edipdir. Hudaýa beren özüň, alan özüň dipdir. Hudaýa kynçylykda sana şükrederin, hamd ederin dipdir. Evvelin imtihan, evvelin derde düşdün. Allah'a köp şükür Türkmen iline ulu milletten eşdiyas erkek zinanıdan ulu kişiden musibetleri yetişenine beren öğüdü alan öğüdü divatıyla Eyyub peygamberin derecelerinin derece görürler inşallah. Aham sığırlarının arasında çoban ýaly olup gergenegi tayakjygyna yaplanıp gezip namaza durupdyr. Sığırları helak bolupdyr. Qırğına düşüpdyr. İblis gelipdir, şeytan tusalli li Rabb Hudaý diýen bolupdyňmy diýipdir, maskhara edip şoň ýüregini agyrdyp Allahdan daşaltjak bolýardy. Sen Hudaýyň diýipdir, sığırlaryň dargatdy, helak etdi diýipdir. Allah'dan gelipdir diýäse kynçylykda we elbette de şeýle Allah'ın hikmeti iradesi bilen bolýar. Hudaý diýen bolupdyň diýipdir, magzygyrlaryň hemmesi helak boldy diýipdir. Golny göterip Hudaýa beren özüň, alan özüň, ahmeduka ala husni belaika, beren derdiňe hamd aýtýan diýipdir. Hudaýa şükür diýipdir. Türkmen ýaşuly ýaşkyçy hele erkekden kynçylykda eşdiýänsiňiz. Derdin içinde yatanlar Allah'a şükür, Hudaýa şükür, Hudaýa şükür. Narda da Hudaýdan ni baýtýarlarda. Barakallah. İman şol. Hudaýyň ışky, Hudaýyň mehebbeti kıyamatda derece görjeginiň alamaty da. Narahat derdine, kaygıda, kynanç üstüne ba, agyr ýük ba. Bir sadece misal aýdyň. Hazreti Ömer'in doğany Zeyd diýen bir doğany varmış da Yemame diýen ýurtda şehit bolýar. Näçe ýyl geçenden soňram da aýdýanmış da. Şu Yemame tarapdan ýel üsünni doğanynyň üstünden üsüp gelýän ýanyk men kynanjy goýýar diýänmiş. Yemame diýen ýerde şehit bolupdyr da Zeyd diýen doğany. Şu ýel Yemameň üstünden, Yemame diýen bir ýurt. Yemameň üstünden üsünni doğanynyň üstünden ýel üsýän ýanyk men ýüregimi agyrty ýakynynjym artdyrýar da diýipdir. Bir kynanç adamyň ýüregine düşmek adamyň sogabyny azaltýan näldir ha? Öz elinde däda. Onu kynanç derece diýerler näme? Ey Hudaýjan maňa kuwat ber diýdi, indi müň derece sança boldy da. Ýoksa Hazreti Ömer ahi bir gadar mert meydan bolan insan. Eber gudret tarihte mert bolan adam. Onu da şey diýenmiş da. Şu Yemame tarapdan ýelesini doğanynyň üstünden üsüp gelýän ýanyk ýüregime agyrýar da diýenmiş. Ýoksa şehit bolugla.
Bir dereceni azaltmaya, Hudaýyň ýanyna günäkär bolmaýan bir ýagdaý bilen. Ýüregi agyrýa, jahan Hudaý maňa kuwat berdi diýip Allahyny zikretdiýe derece galýada. Mal gara gitti, bir diýeleri galdy. Diýeleriniň aralaryna ölken arrakda çopon ýal bolyp namazy kapdyranmyşdyk, diýelerini de gyrgynlaşypdyr. Helak bolupdyr. Lanetullahi aleyh, şeytan gelipdir. Namaz okan moltun Hudaýyňa diýipdir, öl diýelen gitti diýipdir. Zat kalmadı diýenden diýipdir. Eyyub peýgamber aýdypdyr: Allahumma ente a'tayta ve ente akhadta. Ahmeduka ala husni belaika. Hudaýa beren özüň, alanny özüň, sana şükür diýipdir. Näşükür diýipdir. Näşükürlüge demek can Hudaý elhamdülillah diýenipdir. Kıyamet gününe inne aksara ma yara'l abdu fi sahifatihi yawmal kıyameti mimma yusarru bih el hem vel hazan. Ravahu İbn Abi Dunya. Kıyamet gününe adam amalını görecekler. Şu amallarının içinde hüre narahat bulup ey Hudaýjan näjire olur kam diýen ýagdaýlaryny amalını görse, şu taýda şolar görenne hoş bolup güljekde. Gaýgybamışdyk mazal men amallamyň içinde. Adam eline bir nama gelýär-de bir ýurtdan, bir dogundan, oglundan, dostundan bir habar gelýär, hoş habar özü gülýär-de o kap duran adam. Kıyamatda da Müslüman adam amal namasyny okap gözleýänni şu narahat kaygılı yerlerini görenne öyle gülecek de hoş olacak da kaygılanmamış dip derecesini sogabını görecek de görüptü da. Ene Eyyub peýgamber malları gitti. Oğullarının içinde evlatlarına olaqan oğlu dogonjuklarının hemmesini üýşürüp öýe nahara çağırıpdyr. Nahar iptiranmışlar, Eyyub peýgamber denanalary ýokmuş. Rahimet diýen bir gowy denanasy varmış. Ol öýüňe teňi ýokmuş dikleri. Ol konogly beýleki dogançyklaryny üýşürip nahar iptiranmışlar, ýelesip öýüň sütünni götürüp, öýüň sakfy, öýüň üssü olaň şoň üstüne gaçyp şu nahar, şu durşuna gana ulaşıp hemmesi evlatları da helak bolupdurdy. Eyyub peýgamber eşitipdir evladynyň hemmesi naharyň başynda helak bolurlar diýip. Goly göteripdir: "Qad kuntu qabla al-yawmi yashghaluni hubbul mal bin-nahar wa hubbul waladi bil-layl, fal-an afraghu sam'i wa basari, layli wa nahari laka." بالذكر والحمد والتقديس والتهليل. Hudaýa diýipdir, ozal mal garam men pikirimi harap ederdi, günnü garad men güýmerdi diýipdir. Akşam öýe şoňmy güýmenirdim, malym da gitdi, oglan şoňum da gitdi. Hudaýa giýjämi, günnüdimi, gulagymy, gözümi, ýüregimi tamamen Hudaýa sen zikriňde sana subhanallah, sana elhamdülillah, Hudaýa sen hyzmatyňda goýaryn diýipdir. Ay diýipdir, mal gara oglan şok hemmesi gitdi. Fikrim giýinrak bolup ibadet ederin diýipdir. Şeytan golaýyndan gelmedi Allah. Ýoksa Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam agty gaýyrlanyny gözünden ýaş akypdyr da. Sahabalara aýdypdyr, sen aglaýanmy diýipdir. Näme aglaman diýipdir. Rahmat da diýipdir. Ýürek diýeniň etmeýär diýipdir. Ýürek şon göresi gelýär çağan diýipdir. Ya Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam aýdýar, dinlen. إذا مات ولد العبد قال الله عز وجل لملائكته قبضتم ولد عبدي فيقولون نعم قبضتم ثمرة فؤاده فيقولون نعم. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdýar, birinin ogly gyýdy dünýeden geçdi, ewlady da ferzend.
Allah Zülcelal feriştelere aytacak, men bennemin çağısının canını aldınız mı Havva? Men bennemin yüreğinin meyvasını yıktınız mı Havva? Onu men bennem näme diýdi? Özüne harakat, yöne Hudaýa şükür, aýhemmemiz Hudaýa urulyp barmalla diýip şona aýtýarlar diýipdir. Özüne harakat diýenim ýürek ihtiýardan gitýär-de. Allah'a şükür, Hudaýa naşükürlik keplen aklar, aýhemmemiz Hudaýa urulyp barmalla diýip aýdýarlar. Allah Zülcelal aýtjak, şol enedäde şol adama cennette yürüyte bir öýtükden goýun, ona Beytül Hamd Hudaýa şükür diýenlenki diýden goýun, kıyamatda şoňa hal hasaýlanyp girmeli adamlaryň arasynda. Ferzendini, ewladyny ellen beren eneler, dädeler, agalar Allah Taala'nın ýanyna hiç zat boş gitýänlerdir. Eyyub peýgamberiň ene ewlatlary da gitdi. Biz özümüz bir neçe hana wadalardan, öýlerden görýäs. Ozul öýler yetimlikden ulalan ha. Yine de şolun kaptallarynyň, ýa ýegenlerinden, ne daýlarynyň, ýa ballalarynyň yine yetim saklamaly bolup, yine Hudaýa şükür diýip, yine mert bolup kesipärler-de. Hudaýyň nurunyň siňen öýde şol öýle. Gaýtaý deýin, öýler yetimlikden ulalyp barýarlar ha. Öýler yetimlikden ulalyp barýarlar. Şu yetimlikden ulalyp barşylaryny da yine yetim saklamaly bolýarlar. Bir döwrekden, bir iýilgünden ne bir öz bilýän zadyňyz bir habar hatyrda ýok da adamlardan da. Şol Allahyň çagyryp mert bolup barýarlar da. Eyyub peýgamberi derece görjek adamlar da şolar. ثم ابتلاه الله تعالى في جسده. Eyyub peýgamberiň ennamyndan dert dörep başlapdyr. Oğlan şok gitti, malgara gitti. Rahimet diýen zenanasy barmış. İmanly, gawa adammış. Eyyub peýgamber elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah aýdanna gapdalyna oturup elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah aýtýan zenanamış. Fa asabahu'l bala ba'da'l bala. Üstüne dert gowresine goýulyp durdy. فألقي في فناء البلد في الكناسة. Adamların arasından çıkarılıptır da şehrin daşında saklanmalı bolupdyr. 6 yıl 7 yıl üstünden geçipdir. Neçe? 6 gece yok, 6 hafta yok. 7 aylap yok, 7 yıllap. Gece gündüzler ennamı dertlemişdi. Zenanası aydıptır. Ya Eyyub, inneke raculun mucabu da've. Fed'u Allah Teala en yeşfiyeke. Hemen peygamber adam kol götür Allah'dan şefaat dile deyiptir. Hemen Hudaýyň dostu Allah'dan dile Hudaý sana şefaat versin deyiptir. Eyyub peygamber aydypdyr, ha ayal zenana deyiptir. Vayhak kunna fi'n na'ma'i 70 sene. فدعينا نكون في البلاء 7 سنين. 70 yıl bol nigmatyň içinde yaşadık. Aýdan ana hay ayarlayıptır. 70 yaşaçyly 70-nji ýaşynda dert görtdir da. 70 yıllap bol nigmatyň içinde dik diýipdir. Derdiň içinde birje 7 yıl durdyk, sabırly bolayly diýipdir. 70 yıl bol nigmatyň içinde yaşadık, ayarlayıptır, denana diýipdir. Derdin içinde 7 yıl durduk, sabırlı olaylıptır. Bir durayliğin hadirçek bir kıskaca dersinden Allah'dan şefaat dilemelidirse hemmemizin vazifemizdir. Ve benne sabır makamına Allah'ın buyruğu şeylemiştik da ve benne. Ki insanlara ders olup ibrat bolur yali, sabırlı olur yali, ta 7 yıl neçe ay geçiyençe Hudaýdan şefaat dilemeyeni
şu ýagdaýlar geçirmeli bolupdyrdy. 70 ýyl bol nygmatda geçirdik. 7 ýyl bir derdiň içinde sabırly bolayyn diýipdir. Bir wagtda Hazreti Ebu Derda meriz bolupdyr da, sahabalaryň biri. Hazreti Ebu Derda kan eşdiýänsiňiz ulamalardan bir derman sahabaň adyny. Meriz almış. Hazreti Enes bir beýik sahaba şonu soramany bardyr. Aham näjire halyň diýipdir. Hazreti Ebu Derda gowy diýipdir o gurrun içinde. Hazreti Ebu Derda aýdypdyr. Saňa maňa gerek we derek gurrun. Semi'tu Rasulallahi sallallahu ta'ala alayhi ve sellem yaqul inna as-suda'a wal malila ma yazalani bil mu'min ve inna zunubahu mislu Uhud فما يدعانه وعليه من ذلك مثقال حبة من خردل رواه الإمام أحمد. Derdin içinde yatanmış Enes de şonu soramany gelipdir. Hazreti Enes radıyallahu anh omul sırqawlap mariz yatan Ebu Derda aýdypdyr. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam'dan özüm eşitdim diýipdir. Birak kellagır ya ennamyň gyzmak bir tovalyda sünkagır diýip. Birak kellagır bir de ennamyň gyzmak ya sünkagyrlyk yalan musulmanlarda badır diýipdir Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Inne sudaa vel melila birak kellagır kellagır diýdi. O bir de şey ennam gyzmak, gyzyrma tutmak ya sünkün agyrly bolmak garaz musulmanlarda boljak diýipdir. Omşi zol doktora ötüye, dermana ötüye, her yollara ötüye, dua ettirye, demsalliye. Ohm garaz bada derdi narahatçylygy. Ya berdi farsla derdeser diýişýanak bu kellagır narahatçylygy wada gapdylyna. Ohm Imam Azam'ın ustadlarının zamanında, İmam Azam merce taklidimiz, İmam Ebu Hanife'nin ustadlarının zamanında ulamalar aýtýanmışdyk, musulman bir gün kamil gülüp bilmez. Ertiden bäri hoş geçip gülüp durandyr, ikinnirak bir narahatçylyk tafylýandyr. Bir kellagır tafylýada musulmana diýenmişdikler. Hay bir ýerinden bir zat böwründen dürtýäda. Bir ýerinden bir zat asylýada. Inni Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın sözüne aýdyn, kellagır ennamyň bedeniň gyzmak, sünkagır garaz musulmana yalan bolýandyr diýipdir. Oham şol adamlar dağyal günäleri vardır diýipdir. Şu dünýeden ölülerini ölüp şu dertlerde bada ýaşaýşynda ýuwulyp çyk akça bolup dünýeden ötüp gitýärler diýipdir. Ýuwulyp çyk akça bolup dünýeden ötüp gitýärler diýipdir. Ýuwulyp çyk akça bolup dünýeden ötüp gitýärler diýipdir. Ey cemaat, Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın derman sözü. Muhammedur Resulullah aleyhissalatu vesselam. قال العلامة ابن أسير في الكامل في التاريخ انطلق ثلاثة إلى أيوب على نبينا وعليه الصلاة والسلام وهو في البلاء. Eyyub peygamber derdin içinde yatýyryny. Gulala jawan oglanlar gaw dinleň. Hacı dädeler gaw jetdi gulak asyn. Ýaş oglanlara degişli wurýan. Derdin içinde yatanmış 3 nefer çemarap Eyyub peygamberiň ýanyna gelipdirler. Aham şu öz aralarynda gurrun etipdirler, ýaş ola korraklar aýdypdyr. Laqad aznabta zanban ma aznabahu ahad. فلهذا لم يكشف الله تعالى العذاب عنك. Eyyub peygamberin ol emwal gitti, evlat gitti, öz bedeni dertten ol öz yerine inni bir 3 neferin içinde awu kep gelip başlapdyr da. Izaly kep gelip başlapdyr. Bir tofar pakirler bir zinany bir wagt aglapdy, balasy dünýeden geçipdir da. Ohum bizi muňa
balası dünýeden geçen adamın derejelerini aýtykdaýan kılardan ol pahir dinany, imanly dinany näme diýe? Waq ahunjanny. Oglum dünýeden geçenligini niye? Onu sabretjek diye. Şimdi bana Allah kuvat berýän ýanak bolup gelip awy dilli içimden geçirip aýtýan dinanyň kefini men göterip bilemek diye. Men ağlap duranım bağlam gidelini Hudaý bana kuvat berýär diye. Gelenni bana Allah kuvat aýtjak ýanak bolup aňyrsyn makyp bersin makyp ýürümden geçirip içimden geçirip awy dilli keplerini men göterip bilemek diye. Hey Hudaýa da anan ýam kamşa gelýän dinany. Çyndan musulman mı kamşa? Yerine teňne de giýjekkäm kam bir gün. Eştin we eştirin beýlekleri. Kıyamet gününde bir tovar adamları hesap kitap bolmaka yakasından tutup, boynundan tutup cehenneme oklanacakdır. Sonra çıkarılıp hesap kitap edilecek. Kimi? Bir tovar adamları. Şoň bir kim? Birinin çağız dünýeden geçipdir. Ya balası ya bir zady. Özü dertde ha. Aňyrdan gelen bir kepler aýtýar, şonu öňküden bitir ağlatyp, ýüregini ağırtjak bolup kep aýtýar. Şu ýüregini ağırtyp edafarak ağlatjak bolup aýtýan adamyň kıyamet gününe hiç hesap kitapdan önce boynundan tutup bir dogdaga oklanacak diye. Ondan sonra bir keplere yere girecektir ha. Ve himmamizde girecek ve keplep duranına girecek. Hiç şeke şüphemiz yoktur buna. Ve Allah'a da hesap kitap vermeli. Ve bir toforda gitti, kalan açarlardan morttur. Dağyal evliyalar geçiptir. Dağyal beyik insanlar geçiptir. Batır mertleri geçiptir. İmanına, cihadına, kafirliğine önüne durmada, sahilikta, ayıp merizleri gözlemede, garip kasarı gözlemede. İnhe Eyyub peygambere inne awu dil başlaptır. Näme diýipdirler? Eyyub peygamber eşitipdi da. Şuňa diýipdir, "Hewir oğrunça günah edem bolmaly derde düştü" diýipdir da. Nebiyullah Eyyub peygamber bir yeserin aýdyp duran kefin özi berkin. Bir zat bilen sırap. Laqad aznabta zanban ma aznabahu ahad. Ay hava da diýipdir, oğrunça hewir günah edenler diýipdir. Hiç kim etmedi günahyny etipdir da diýipdirler. Ölmeýän mi diýipdir, derdiň içinde portyp ýatyr diýipdirler. İçinde ýaş oglanmamış. Qad taraktum minel qawli ahsanahu fahal tadruna man ar-rajulu allazi ibtum fih. Ýaş oglanmamış. Hay dilin sakla diýipdir. Gaw kef aýtmadyň diýipdir. Biderek kef aýtdyň diýipdir. Dogry kefi içinde sakladyň diýipdir. Tanıyan mı keplep ayıp edip duran adamın kimdigini diýipdir. Elem ta'lemu enne Eyyub nebiyullah. Allah'ın peygamberi ha bil adam diýipdir. Dişiňiz, diliňiz doduň sakla diýipdir. Ýaşaja oglan şey edip keplepdir. Hayt saklan diýipdir. Elem ta'lemu enne Eyyub nebiyullah. Nebiyullah näme bolýar? Dinleň, akidamyz biziň. Tamam pirleri, evliyalar, tamam ulamaları uyuşursan bir peygamberin dırnağına yetmeye derecesi. Bizim akidamız şey. Akide-i ehl-i sünnet şey. Bilmeyeniniz bilağın ha. Tamam Kabe'nin düğününe aylar ıhtikafta yatan pirler, evliyalarda Eyyub peygamberin dırnağına da yetmeyeli. Belki dırnağına düşen tozuna da yetmeyeli. Bulun keplep duran adamsın özü. Ve ey senin yüzüne iyidinden keplenyen. Ol Allah'ın dostlarını keplentir. Kim mortur diye hükmen. Ve ey yüzüne ve iyidinden keplenyen. Sen ayet içinden. Allah Azze Celal'ın dostuna keplentir men sen kim mortur diye içinden. Yok yüzün ayet. Yok taşından ayet. Ene şu direk ayet. Biz kim mortur? Sanımız yok olun yanına. Aydılsın. Ağır geliye ahiret dereceğindir. Geçen defteki görürün da. Ağır geliye bir su Allah ya nur ya Allah. Şüphetlecek iç koşuyorsun. Allah'ın çağır. Hey deyiptir yankı yaş oğlanın kefi. Peygamberler
Salihinler Allah dostlarını kaygı salmayan meger deyiptir. Bular horladık değil, bulan kerameti, bulan derecesi deyiptir. Geçen hafta geçti de in peygamberlik dert görecek, sonra salihin evliyalar, sonra beylik addi sade Müslümanlar, sonra fasık Müslümanlar deyip. Elem inna lillahi ta'ala ibaden ya'uddun anfusahum ma'az zalimin ve innahum la ebrar. Yani kıyaş oğluna diyeha. Ay cay cennet firdevs bolsun benden. Ol yaş oğluna aytıptır. Bilmeýäňiz mi diýipdir. Hudaýyň bir bendeleri we Hudaýyň huzuruna duranlaryny Hudaýa biz bir günäkar adamdyr diýerler diýipdir. Emma Allah'ın ýanyna beýik derejedäki insanlar diýipdir. Gaýtaýdyň. Yani kıyaş oğlan aydıptır. Haytayt diýipdir. Bilmeýäňiz mi diýipdir. Bir musulmanlar wa diýipdir. Namazdan soň öwünçe giýje gezbäke Hudaýa biz bir günäkar bendendir diýerler we innahum la ebrar. Hudaýyň ýanyna beýik derejedäki adamlar diýipdir. Özleriniň habary ýok diýipdir. Ve ma'al muqassirin ve innahum la akyasun atqiya. Aýo biz işte wada edemizak. Bir utançly adamdyr diýip jany bilen ýüregi bilen aýtýarlar diýipdir. Emma dinini verin ve takwa beýik adamlar şolar diýipdir. İyi. Walakinnahum la yastakthiruna lillahi azza wa jalla al-kathira ve la yerzawna lahu al-qalila ve hum khaifun wajilun. Hudaýyň bir bendeleri wa diýipdir. Şeýli giýjewini Hudaýa hyzmat etýärler. Hudaýyň bendelerini hyzmat etýärler. Ýene Hudaýyň huzuruna durarlaryny Hudaýa bizi hiç edip bilmedik diýerler diýipdir. Hudaýa bizi bagyşla diýip aýtýarlar diýipdir. Hudaýa bizi hiç etmedik ýüzümiz garadyr diýip aýtýarlar diýipdir. Hudaýa gara ýüz bilen sen gafiňi gelip diýip aýtýarlar diýipdir. Çon Hudaýyň huzuruna durarlaryny etýän işlerini az görýärler. Kän iş etýärler ha ýoksa diýipdir. Emma Allah azza jalalyň huzuruna etýän işlerini az görýärler diýipdir. Bir misalyny aýdaýyn, bir derman gurrun ýöne geçip gidip näjere geçip gitmeli bu gurrunlardan. Eştensiňiz öz zamanyna hemme ewliýalaryň gerşinin üstüne ayağı duran beýik pir Hazreti Gawse Agzam, Hazreti Seyyid Abdülkadir Geylani Kuddise sirruh hacı gidenne käwäň düýbüne çägelikmiş. Käwäň düýbüne çäge ýüzüni sürtüp aglap doga edipdir. Kim? Hazreti Gawse Agzam, mehbubi kalbim, yüreğimden canım gowurýan adamymyz Hazreti Seyyid Abdülkadir Geylani el-Veliyul Kebir beýik Allah'ın dostu güne 50-40 görünüp duran keramatlar özünden görünen beýik insan Mekke gidenne käwäň düýrügi o wagt çägelikmişdik. Çägäň ýüzüne, çägäň üstünde ýüzüni sürtüp doga edipdir. Hudaýa kıyamat gününe gözli bolup mahşer meýdanyna girmäge utanýan men ne yüz bilen gowa adamlary göreýin, ne yüz bilen peýgambere sataşaýyn. Hudaýa gözüm bolup kıyamatda men tursam, şo bir hayalykdan näjere gözläp, öz bir hayalym gözläp durup bilerin kam. Hudaýa men dadyma ýetiş diýenmişdi. Ey bu gurrunları, ey bu gurrunlar cennetin akar arıklarynyň gurrunları digini. Ey bu gurrunlar insanyň ruhuny arşyň düýbüne eltýän gurrunlary. Ey bu gurrunlar nesip bolan gönenen hacı dädeler, jawallar, Türkmen ýylyň içinde gönenen insanlar Allah azza celal hemmäňizi hakykatan gönenlerden etsin içerleňiz bilen. Senança şu gurrunlar nesip edip du gurrunlaryň içi de nesip edip mahşer meýdanyny Allah'ın şu dostlary bilen muhabbet bilen gollaşmak nesip etsin inşallah. Bir 10 dakikada vaktimiz var hazır. Yani kıyaş oğlundan vurun edip durdum. Hayt ne ettirdiğiniz siz deyiptir. Allah'ın bir dostları var deyiptir. Hay günahkardır diyendirle beýik makamdadırlar deyiptir. Allah'ın bir dostları vardır. Gece unnid Hudaýyň huzurunda bendelere hyzmat edip biz hiç etmedik diýip aýdarlar diýipdir. Ýa-ni Gawse Agzam Abdülkadir Geylaniň dogasy ýa Allah kıyamatda turmany utanýan niweti.
Eyyub peygamber hoş bolupdyr eşitenne. Gowkep pirleň aýtýan kefidir. Gowkep musulmanyň galbyny şowga goýýandyr. فلما سمع أيوب على نبينا وعليه الصلاة والسلام كلامه قال إن الله تبارك وتعالى يزرع الحكمة بالرحمة في قلب الصغير والكبير ولا تكون الحكمة من قبل السن والشيبة. Hey şey diýsene diýipdir. Allah ilm berende ýaş oglany da berýänmiş diýipdir. Adam hemme zat ýaşullyk bilen nelmiş diýipdir. Şey diýsene diýipdir. Hey şey diýsene Allah kalplara hikmet goýsa, ilm goýsa, nur goýsa, rahmat bilen goýsa, adamyň ýaşyna bakmaýanmış diýsene diýipdir. Ýaş oglanyň berip duran jogabyny görsene diýipdir. Yoksa o keple olan aydıp duran kefi Eyyub peygambara naydan ok bulup içinden geçiripdi da. Aw kep ağzı da yüreğini yakıp geçirýär da. Eyyub peygambaryň ýanyp duran yüreğiniň üstüne soňjok suwugy ýapdyr da. Ol gününün ýaş oglan. Eyyub peygambaryň yüreğini ýakýan kepleri aýdypdyr olar, emma ol gulaly ýaş oglan jogaplaryny aýdyp asmanyny hança gazanan derece gazanan ýaş oglan bolapdyr. Eyyub peygamber İshak peygambaryň aktyk çowluklarynyň, yani tagriben Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın 55-nji arkasyna adamlar bolýar. Gelip Türkmen ýylyň içinde o ýaş oglanyň gürrüň aýdylywati niçe müňlerçe ýyldan soňra gowlyk adamyň üstüne galýa diýsen aý Allah'ın razyçylyk üçin bolan zadyň galýar diýsen aý Hudaý razy bolsun diýip aýdylan we edilen işler galýamış diýsen aý Uşol adamlar da galyanmış diýsen aý, özleri gitse de gürrüňleri, nurlary, faýzlary akyp batýanmış diýsen aý. We beýleki siňek ýanak bolup, mydam-mydahym bolup duranlar ölüp gidende de siňek ölen ýanak bolup gitýänmiş diýsen aý. Eyyub peýgamber sabr makamyna mert bolup, inni ýuwaşlykdan Allah Azza Jalalyň şafa ýagdaýyna düşjek bolupdy. Eyyub peygamber Allah'a hamd edip, tesbih edip, zikr edip duran ýagdaýyna iblis, şeytan heme ýagdaýdan çörüňeşipdir. Bir şunu näşükürligi, Hudaý nämen beýtýär diýdirjek bolup hiç ýerinden baryp bilmäni, içi ýanyp qyýgyrypdyr da asmana bakyp. Şeytan tamam nökörler daşyny alypdyr, näme boldy diýipdirler. Eyyub peygamber men bagrym ýakdy näçe derdi arsa Allah'a şükür diýip otyby diýipdirler. Diýipdir şeytan. Şeytanyň tamam nökörleri işitdir, näme boldy diýipdirler. Şeýleşiň derdi artsa da Allah'a şükür diýip biziň bagrymyzy ýakdy diýipdirler. Ýolaýdyň diýipdirler, müň bir ýerinden bar eýleň diýipdir. Dünýä tarih sebit bolup barýar bu wurrun. Onu olar aýdypdyr. Ayna makruk? Ayna ilmuka allazi ahlakta bihi man madha? Hani sen makrleň, hokkulyň, ýollyň känlerde diýipdir, öňkü ummatlardan azdyranyň hi bir ýerinden baryp bilmediňmi diýipdir. Malyň üstünden, oglaň şoň üstünden, dosyň üstünden. Batala zalika kulluhu fi Eyyub ala nabiyina ve aleyhi salatu vesselam. Hemme mekirlem, hemme hokkulum batıl boldy Eyyub'un üstüne yürüdüp bilemek diýipdir. Her ýerinden maryan diýipdir, Eyyub peýgambere ýawayanak diýipdir. Onu olar aýdypdyr, şoň ýanyna kim bolýar diýipdirler. Zenanasy bar ýanyna diýipdirler. Hani heleýiniň üstünden barda azdyr diýipdirler. Asaptım, inni boldy diýipdir. Heleýiniň üstünden barmapdym men diýipdir. Zinanasynyň üstünden razdyrjak bolup çörüňeşjek onda diýipdir. Ine Eyyub peýgambere gaýta bir narahatçylyk zinanasynyň üstünden başlajagy we zinanasy ýene-de Allah'ın huzuruna tawbasynyň kabul boljagy
ve Eyyub peygamber gülyalı şefaat tapıp ve inşallah derslerini Allah köklüdüğünden inniki hefte hizmetine de yetirerin. Allah Zülcelal yaşayışını da bereket versin. Allah Zülcelal hi olmasa, liyagatımız bulmasa da Eyyub peygamberin gürrüğünün ağzarlığının hormatına da Eyyub peygamberin fayzından, bereketinden, nurundan üstüme de yağdırsın Allah Teala. Kıyamet günü mehabbet bilen kollaşıp siz mi şonu aydıptınız bizim gürrüğümüzü ve siz mi diniz eşitip kulak asıp durdunuz deyip mehabbet bilen kollaşıp gülüşüp durmak nesip etsin. Ak yürek bilen Allah'dan ihlasım bilen dileyen umidvardır. Allah Zülcelal bir duanı yerde koymaz, kabul eder inşallah. Bir alham üç kul huvallah okuyun, ötellüğün ruhuna bahşedip de ilgun vatanımıza tamam Müslümanlara dua ederiz. Celil ahun hoca çayvayın ilahi amin. Kan marizlar ve evlat hakkında, marizçılık hakkında, merhumların hakkında ilun vatanımıza ve Müslümanlara dua edip mariz gözleyalın hakkında Allah Zülcelal kuvvet versin. Amin ya sultanel alemin. Amin ya mucibed davet. آمين يا حي يا قيوم آمين يا ذا العرش العظيم آمين يا ذا الجلال والإكرام آمين يا مجيب الدعوات آمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين Ya Erhamer Rahimin, bir rahmetke ya Erhamer Rahim. Barakallah. Dostlarınızın da elinden tutavırınız.